Здравствуйте, уважаемые зрители и наши слушатели. Сегодня мы в поздний час хотели бы сделать официальное заявление со стороны народного движения ДВТ в качестве меня, лидера ДВТ, и со стороны народного движения АДХ, который сегодня присутствует. Атамурат, поздоровайтесь, пожалуйста, с нашими зрителями. Здравствуйте, уважаемые соотечественники. Я представитель АДХ, Народного движения Адалат. Отлично. Уважаемые наши зрители, уважаемые слушатели, уважаемые туркменистанцы, мы недавно провели собрание и решили два движения высказаться по поводу выступления нашего соратника, нашего политического лидера Мухаммеда Дуяджи. В своем выступлении он призывал наших граждан к проведению протеста в Женеве напротив международных организаций, заковать себя цепью, сжечь себя и так далее, и так далее, и так далее. Мы хотели бы официально заявить от имени народного движения «Демократический выбор Туркменистана», что мы, наше движение, наши активисты, та работа, которую мы ведем сегодня на протяжении 2 лет, оно связано только с направлением наших граждан, с нашей работы в рамках закона, в рамках международных норм и прав. Поэтому мы не присоединяемся к этому заявлению. Мы официально объявляем, что мы против таких ведений действий и против такой борьбы. Мы боремся в рамках международного права, международных норм, Конституции Туркменистана и законов Туркменистана. Тех конвенций, которых подписал Туркменистан, мы соблюдаем все нормы и правила. Поэтому мы спасаем людей, мы боремся за их права, но мы не сжигаем людей. Мы не за то, чтобы активисты сжигали себя. Поэтому это наша принципиальная позиция. И в дальнейшем, кто будет призывать к таким действиям, мы будем категорично, в твердой форме говорить, что так ДВТ не будет поступать, и этим ДВТ не занимается. Поэтому мы к этому призыву отношения не имеем, не будем иметь и не будем выполнять. Все, что было сказано, оно к нашему движению ДВТ не имеет отношения. Я передаю слово Атамураду, представителю движения Адалат. Атамурад, слово. Еще раз здравствуйте. Прежде всего, я бы хотел извиниться, у меня русский язык кое-как-то слабый, но я постараюсь объяснить на русском языке. Начнем с главного. Мухаммед Дуяджи, он, как ранее сказал уважаемый Мурат Курбанов, он наш соратник, наш старейшина, мы уважаем его, ценим, как нашего лидера. Но его призыв сегодняшний на видео, мы это не поддерживаем. Именно ту часть, что заковать себя цепями и выполнить самосжение, то есть сжечь себя. Мы это не поддерживаем. И я более чем уверен, ни в одном законе, мировом законе и в конституциях это не поддерживается. И кроме того, чтобы все это выяснить, я сегодня зашел в Google и там прочел кое-что, вот вам тоже прочту. В большинстве стран самоубийство как таковое в наши дни преступлением не является. Это в большинстве стран, но не во всем мире, надо отметить. Однако попытка самоубийства может служить основанием для недобровольной госпитализации в психиатрическую больницу. То есть после такого призыва уважаемого нашего Мухаммеда Дуяджи, спецорганы запросто могут привлечь к медицинской ответственности, но не ответственности, а к медицинской изоляции психиатрического отделения. На это они имеют право после такого призыва. То есть суицид не поддерживается нигде. И таким образом, от имени АДХ, Демократического движения Адалат, мы заявляем, что мы не поддерживаем эту идеологию Мухаммеда Дуяджи как личность,
как старейшина, как человека, мы его уважаем и будем уважать. Таким образом, могу заявить еще вдобавок, в то же время пособничество при самоубийстве, подстрекательство к самоубийству, доведение до самоубийства и неоказание медицинской помощи при самоубийстве может повлечь за собой правовую ответственность. Вот здесь четко, грамотно, вот в Википедии написано. То есть это ни в коем случае не поддерживается. Ни в коем случае. Призывать народ или активистов или определенную группу людей призывать к саможжению, чтобы сжечь себя, это не поддерживается и не приветствуется. И таким же образом мы тоже объявляем свое несогласие от имени демократического движения «Адалат». Мы заявляем это. Я это подчеркиваю. Вам слово, Марат Кылычевич. Спасибо большое. Уважаемые зрители нашего канала, уважаемые сотрудники международных организаций, уважаемые граждане Туркменистана, есть 1000 законных способов бороться и добиваться эффективно своих целей. Поэтому мы считаем, что в Женеве сжечь себя или сжечь активистов, или толкать их на это неправильный путь, и мы по этому пути не должны идти. Мы уже много времени прошло, мы выросли. Нас преследовали, нас избивали, нас хотели убить, нас обвиняли в терроризме. Это везде было, где мы проводили протесты. Наши протесты должны носить только мирный характер, и мы должны добиваться своих целей только законным путем, не нарушая никаких международных норм и прав. Только в этом случае весь международный союз нас поддержит. Во всех других случаях мы не будем отличаться от этого режима. Поэтому я вас призываю, всех активистов, не идти по этому пути. Это неправильный путь, это не наш путь. Это не путь демократической платформы. Мы теперь, это было официальное заявление двух движений по поводу призыва Мухаммеда Дуэджи, политика, нашего соратника, по проведению акции самозажжения в Женеве. Теперь мы перейдем на туркменский язык. Я хочу специально это заявление сделать для туркменистанцев на туркменском языке. Hormatly vatandaşlar, şu gün 26 fevral bağlarını yine bir kıssalı adayda çıkış ediyor. Türkmenistan'ın Demokratik Vatan Türkmenistan DVT Halk Hareketi'nin yol açtı ve Atamurat Adalet Halk Hareketi'nin yol açtı. Biz şu çıkışımızda size bizim durnuklu pozisiyamızı açacak oluyor. O pozisiyamız ne? Bizim görüşümüz, bizim Alparyan işimiz, görüşlerimiz dine kanun esası. Biz öz vatandaşlarımızı, biz öz aktivistlerimizi her vakit kanun yolları uğradıp dine kanun yolunu hüdürlediler. Hiç vakit bir öne çıkıp öğün yakmalı, ya aktivist yakmalı, ya zincirlamalı, o zatlar biz hiç vakit hüdürlenmez. Şunun için Muhammed Düğücü aydan zatları hem aktivistlerin adının aydan zatlarına biz koşulamız yok. Bizim pozisyonumuz çok. Biz demokratik yolla dine kanun esasında ve halkara kanunların uğruna barıyor. Başkaça bulunur. Ben size bir videonu okuyayım. Muhammed Düğücü'nün çıkış eden videosunu bizi bu video şoka aldırdı. Biz şu yerdeki aydınlan zatlara değişirler bizim önünden gürleşilmedi şu arada ve biz şuna karşı. Gelin şu parçanı seyredelim. Ruhsat beyefendi atınlar. Hakaret yapıyor. Biz şu tak barıp şolun ofisinin önüne bir ay çekti de özümüz zinciri bilen danıp şu tadı giyce günlüğü bolup biz öz protestimizi başına dine şu tak barmak bilen zincir bilen özümüzü şon zaboruna bağlamak bilen ikinciden eğer bizim
talaplamada kanaatlandırmasalar, biz su içmekten çekinip son iyili giderli, eğer niye de cevap vermese, doğru ağaçlığı ilan edip, ona da cevap vermese, iyilinden bir tuvar bizim aktivistlerimiz şu yerine katlaşacaklar, özünü yakmak aksiyasını geçecek. Biz şunu doğru tayinlik gördük ve şunu doğru tayinlemek için şu an giyinden vurduğun paraya çok uğruna gerekiyor. Hormatly vatandaşlar, ene bizim devlete hareketimiz ve birlik hareketler biz doğru yolla var ya, biz kanun yolla var ya. Biz adamları zıncırlamak ya da ururi yakmak aladığımız yok. Biz adamları yakmak aladığımız düğünün yok. Biz dine ulun haklarını koruyacak, ulun küme edecek, ağrıyadan çıkaracak. Yine şunun için biz bu real söylere boşlandık, bu real siyasata boşlandık. Yine men devlete lider hükmüne yığınak geçirip biz hada şu netice geldik. Benim çıkışım ofitsialna resmi taydan bir yana devlete toporu hiç hili öğün yakmak aksa koşulanok bizim bilen hiç kim şu zatlar gürleşmedi. Biz şurayalı bize verilen yani maksatlara ya da bize ködürlenen şurayalı hadiseler koşulmaz. Dine doğru yollu, kanun yollu gider. Biz şunu ilan etmeyene men şun bana rol verdiler. Men hemme devletin aktivistlerin adını size ayyan. Biz şu Muhammed Güyeci'nin aksatına koşulandık düğünden. Biz protestleri geçirir durur kanun esasında. Biz onlara ruhsatları alır. Biz pasport aksatını devam ederiz. Onun üstünlüklü devam ederiz. Onda da. Şunun için şuraya ekstremizme bizi bağlaştırıp bolýanda da biz goşulyp biljekler, biz resmi taýdan hasaba alınan gurumu men yuridik taýdan ýolbaşçy bolup hemme diýen sözlerime jogap berip bilýän adam we jogaba çagyryp duran adam meni Gönül prefektura çağırıp idarany yapıp men üstümde çağırıp bilýär. Ol ýaly men ýapy zatlara goşulsam. Aktivistlerden pikirleri şeyler. Şunun için yeni olarak ayyan devlete toparın aktivistleri hiç vakt şuraya aksa koşulmaz. Onu kim aytsa şol aytsın, kim aytsa öz ihtiyarı, özünün jogapkärçiligi biz onu koşulup bilecekler. Men sözü yine Türkmenistan'ın adıha halk hareketinin vekili yine Atımrat söz veriyor. Atımrat söz sözü. Sağ olun söz vereniniz için. Salamu aleyküm hormatly vatandaşlar. Men grajdan aktivisti Atamrat Saparov. Adalet Demokratik Hareketi yani ADH toparının adından vekil hükmünde bugün çıkış etýärim. Görüşüňiz ýaly bizim tanymal ýaşlymyz, liderimiz diýsek hem ýalňyşmyz Muhammed Güyeci agamyz şu video paylaşdy. Şu videoda biz Kızıl Haç kuramasından, bütün dünya Kızıl Haç kuramasından şeyle talaplar ederiz. Yani Türkmenistan'daki, türmedeki ölen adamlar vardır. Şöyle komissiya düzüp uğradılma talap ederiz. Zaten çağrışlar etti. Eğer bizim talabımız bercay edilmedik ýagdaýynda o su içmekten, o iýmit iýmekten, yani açlık ilan etmekten hem de onda da sözümüz yer almadık ýagdaýynda özümüzi yakarız. Hatta şoňa aktivistlerim taýar dip şeyle çıkış etdi. Men hem de ADH toparmız şol çağrışı goldamyzak ve goşulamyzak. Näme üçin? Sebebi ýa-ni rus dilinde de men okap geçtim. Şu sözleri türkmen diline perewod edende o şeyle ýagdaýa uçuran adamları, ýa-ni şu hereketi amala aşyrjak bolýan adamları, şoňa çağırış etýän adamları psihik tarapdan näsag diýip, ýa-ni tutsak etmene, ýa-ni izoliert etmene, opşistwadan, köpçülikden izoliert etmene hökümetin, şol döwletin hökümetiniň dolu hakkı we hukugy bar. Eýem şolar şu ýagdaý, ýa-ni şu ýerde protest etmene barjaklaryň öňünden eýem şeýle taýarlyk bilen çykmana, eýem taýarlyk başlan bolmaklaram ähtimaldyr. Umuman dünýäniň hiç bir ýerinde suitsit diýip aýdylýar, ýagny öz janyny kast etmek hiç bir döwletde
o kanun tarafından koldanılmayan. Şu suitsidi adamı iteklemek, mecbur etmek, hatta özünün canına kast edecek bolan adama kömek vermezlik. Şoňa çıkınsız ýagdaý goýup, çıkınsız ýagdaýda şo güne salmak, bu kanunun öňünde jogapkärçilige çekilýär. Ýagny jinayet diýip hasap edilýär. Muhammed Aganyň özüne gezek gelende o ýaşlymyz, o Türkmende bilýäňiz, Türkmen däpde sorumuza laýyklykda özüniň ulyny sylamak, o biziň däwimiz. Sylagymyz bar, hormatymyz bar, öýümüze gelse öýümüziň töründe ornu var Muhammed Aga. Emma beýle çağırışlaryna biz goşulmaýas. Näme üçin goşulmaýas? Sebäbi bu zatlaryň soňy kime peýda berip bilýär? Ýagny şu metod bilen hatda diktator rejim şul çağırışdan öz bähbedine peýdalanmagy mümkin. Hatta dünýä guramalarına da ýüzlenip görýäňiz olaryň etýän çağırışlaryna. Siz çäre görüň diýip hatda biz şolara şu Muhammed Aganyň çykyşy hastapy, Muhammed Aganyň çykyşy şolara şoňaly mümkinçilik hatda döredip bilýär. Ondan başga da men öz adımdan gürlesem Türkmen halkynyň gowy günde ýaşamagy üçin, awadançylykda erkana ýaşamagy üçin o janyny ayamayan aktivistlaryň biri, men ona belki görensiniz, 16 Awgustda hatta uruk goýýarlar, zat etdiler. Eger men niýetimden dänjek bolsam, ýa pälimi ütgeçek bolsam, ümsüm gorkup busup oturardym. Emma ýok, men göreşer. Nägli göreşer? Kanuny ýollar bilen. Onu ýaly öz-özüňi ýakmak ýa öz-özüňi zinjire daňmak. Hormatly adamlar, häzir biz 20-nji asyrda o zinjir döwrü, ulaýçylyk döwründe bolup geçen zat. Ýagny sivilizasiýanyň ýollary bilen meseleleri çözmek uğruna çykmaly. Şoň ýaly ýollary gözlemeli. Indi bu 16 Awgust meselesinde aýtsam, anha watandaşlar, anha şondaky soradym. Eger şoň ýaly ýagdaýda gorksam, çekinsem, dymyp oturmaly bolsam oturardym. Ýok. Hereket etjek, nähli hereket etjek? Kanun ýollary bilen, kanuny dogry gelýän ýollar bilen. Emma gynansak da Muhammed agamyzyň bu etýän çağırışı bizim nukdaý nazarymyz bilen hiç ýyly kanuna hawat gelen ak. Hiç bir ýurtda da şol goldanurlar diýip men pikir etmeýän. Ondan başga da indi ýüzlenen edarasy Krasny Krest, ýagny Gyzyl Haç edarasy. O ilki bilen şo Gyzyl Haçy öwrenmegine Muhammed aga o ýaşym kiçik bolsa da şonu maslahat berýän, belki eger şonuň pozisiýalaryny, missiýalaryny dolu öwrenip okapzat eden olsa belki beýle çağırış etmezdi diýen o pikirim hem bar. Sebäbi biz iş ýüzünde gördük, pandemiýa döwründe bütün dünýä saglygy goraýyş guramasynyň rusçalap aýdanda gysgaça WOZ diýilýär. Всемирная организация здравоохранения. Şo taýdan komissiýa bardy Türkmenistana gözegçilik üçin. O netijesini gördük, o korrupsiýa özüni aldyran bir gurama. Indi Gyzyl Haçdan bir yeterlikli netije çıkar ya çıkarıp bilerler diýen kän bir umidim ýok. Ýöne näme de bolsa ýene bir gezek belleýän Muhammed agamyza hormatymyz bar, o ýalňyşmajak adam ýok. Belki ambisiýalaryny özüne aldyryp nemedendir, belki şol dilinden sıpıp gidendir. Ýaşly adam, ýaşyna da hormat goýýas. Emma esasy belläp geçjek zatym adyky hereketi, adalet demokratik hereketi hiç bir ýagdaýda şeýle çağırışlary, diňe bir Muhammed diýejiler, ondan başga vekiller hem, başka aktivistler, opozisiya guramanyň vekilleri tapawdy ýok. Kim şoň ýaly çağırış edäýän ýagdaýynda da biz beýle çağırışlary goldurmaýas. Çağırış bolsa kanuny ýagdaýda, kanuna gawat gelýän, o mirni protest, o miting ýene näme, o ruhsat alynan, biz gatnaşarys. Hökman suratda gatnaşarys. Eger fiziki gatnaşmaga mümkinçilik bolsa, fizik ýagdaýda gatnaşarys, ýagny özümüz baryp ýok. Eger daşary ýurtlarda bolsa, distansiýonla arkaly, ýagny online arkaly biz hökmany suratda goldar. Sebäbi görüp oturýarys, halkymyz kyn ýagdaýda diktator rejimiň penjesiniň aşagynda halky azat erkin güne çıkarmak üçin elimizde baryny ederiz, janymyzam ayamarys. Ýagny diňe kanuny ýol bilen, ýene bir gezek belleýin, diňe kanuny ýol bilen bir düzgünçiliklere bizde yol ýok. Biz goldamayız. Bu zatlara aýtjak boldum, Murad aga söz bereniňiz üçin sag bolun. Sağ olun Atamrat. Hormatly vatandaşlar, doğrudan häzir 20-nji asyr ine Ženewada men özüm 3-4 saat protest geçirdim. Seni öňünde durýan, ýa tutup alyp gidýän, ýa sana mümkinçilik bermeýän ýok. Özüň zynjyrlar ýaly. Şo ýerde 24, 48, 76 saat dursaň, sen adyny tutýan ýok. Şoň üçin zynjyrlar ýaly ýagdaý nimetmeli.
İkinci, özünü yakar ýaly. O ýerde Ženewada intek özünü yak görän adam ýok. Ženewada o gurumlar bilen biz işlemeli. Yuridik ýagdaýyna, gramatna, hatlar ýazyp, jogap elbet bolsa, suwda çagyp, suwda ýeňip, biz olar bilen beýleki demokratik ýollar baka ýanky biz işlemeli. Şuraya özüň ýakmak iň soňky derece bolýar. Haçanla bir döwletde özüň kanunlaryny, adalatlygy, öz haklaryny gorap bilmäne ýagdaýyň bolmasa, ne kadiýetlerde, ne prokuraturada, ne polisde, ne MHM'de, ne prezidentin öňünde, ne administrativni organyň öňünde, onu şol ýagdaýda adam şu noktada gelip bilýär we başga çykargy ýok. Ýöne gynansak da bu ködürlenýän zat şu mesele ýaly. Ženewada näme çykyş etdiňim çykyş etdilersiň, ruhsat alyp berersiň. Sana öňünde durýan zat ýok, hakyň bar. Şoň üçin o ýerde haklaryny gorap bolýar. O zaman bize Ženewa hiç tadı etmedi. Bize halkara gurumlar hiç tadı etmedi. Biz rejime karşı görüşen olsak, onu bir rejime karşı etmeli. Şuraya dağıtları. Edil şuraya dağıtları derler, yani kanun esasına dağıtları. Şoň üçin menin pikirimçe büyüğünden yanlış siýasat, şoň goşulmalar ve şuraya siýasat edýänlere men ýene bir bildirýär. Gaýra dedim, bizim halkymyz dogry ýolda bar ýa, ne çepe ne sağa akıtmalılar. Biz şu yolda gitmeli. Kim yanlış anam olsa çıkış edip aytmaly, gatrak diýip durun adamlar bagışla bu ýola innesi de akıtjaklar diýip düşünmeli. Egerde halk bilen işlejek bolýan bolsa. Şoň üçin size de haýyş edýär, goşulma häzir demokratik opozisiýasy güýçlükde bolýar. Bizde ulu tejribeler bar. Bizi dinleýärler. Ine martyň başynda men çıkış etmeli Europarlamentda ve beýleki parlamentlarda çıkış etmeli. Men hökman suratda Türkmenistanyň pasport ýagdaýyny şöyle ýanglantyran talap ederim ve olardan Türkmenistana basışlary hemme basışlary haýyş eder. Bolmasa Türkmenistanyň hemme halkara gurumlaryndan çykarmagyny haýyş eder. Ine şu ýaly meseleler çözülýär. Şu ýollar dogry, sebäbi başgaça ýollar bizden kaçarlar, bizi hiç yere boy vermeliler, bizimle işlemeliler, biz yeke diktatörün kalıp biz yenildiler. Ben şunu düşündüm. Şunun bilen onunla biz efirimiz kutorya, atımra, ayçak sözümüz olsa yine sonki 30 sekund aydılarsınız, bolmasa biz efirimiz. Bu efirden soň Muhammed ağamıza öýkelemez diýip umid etýärin, sebäbi türkmenlerde kadimden gelen söz var. Dost diye yüzün aydar diye düşman arkandan vurlar diye. O biz arkadan gıybat zat edip oturamızok. Açık halkın ömündür zatlar duyduruyoruz. Yani hakikattanım suitside biz yol vermeyiz. Yani koldamayız böyle çağrışlara. Umuman açacaklarım şu. Sağ olun. Muhammed Ağa siyasetçi, katörmez. Biz onun şahsına hiç vakit yok. Hormat koyuyoruz. Muhammed Ağa edýän işlerden gowy zatlar var, bellek geçýär ýöne. Şu ýaly çağrışlar, egerde biz imzim otursak, onda biz şoň goşuldygymy bolýar, bizim gurumlarymyzy yaparlar. Biz hiç zat gazanyp bilmek, biz bu ýolda gidýän bolsak, bize garşy hatda Ýewropa döwletlerine işler. Şoň üçin biz bu ýolda durulmak ve şu ýolda gitjekleri, ýagny ekstremizm tarafta gidecek adamları biz haýyş edýär. Geçin bu tarafa gideli barymy birleşip, agdy birleşip almaly bu rejimi. Başgaça ýol ýok. Ol zahvat, partizan uruş, şu ýaly öýüň ýakmak o ýollar hiç tadı getirmeýär. O belli zatdyr. Ol 20-nji asyrda galan ýollar, olar hiç tadı getirmedi. Şoň üçin biz oňa goşulmaly. Ilayta da Ýewropa döwletlerine onu etmeliler. Hormatly vatandaşlar, şunun bilen biz efirimiz gutorýar. Görüş gidip dur, dowam edýär, duranok. Pasportlar meselesi hemmeleriň agdynda, hemme gurumlara hatlar gidip dur, basışlar gidip dur. Bizim halkymyzyň roli konsulstwa baryp öz haklaryny dilemek, galan 80-90% işleri aktivistler eder yerlerde diýmek. Ýagny halkara gurumlaryň üstünden Yuristler muhtemelen Türkmenistan'ı kanun esasına basışlar edip şolary
ya da pasporda ettirir ya da bar halkara gurumlardan kovdur Türkmenistan'ın rejimini. Şunun bilen bir çıkışını tutaryak hem məngide tanıyaklatın dinleyenlere biri ilerleyenlere ve bizim maksatlarımızı dinleyenlere. Şu pasport meselesinde pasport meselesinde menen bir koşup geçeyin. Käbir vatandaşlarımız aytdy barıp diye soranımız bilen diye konsulluk diye pasport beren hakkı Türkmenistan'dan al deyip cevap bererler diye. Hormatly vatandaşlar, soramak bilen soramağın tapawudy var. Yine bir gezek atlıdan YouTube'da o böyle kanallarda o videolarım var. 1963 ýylyň 24 aprelinde Awstriýanyň paýtagty Wien şäherinde Wenski konwensiýa diýip taryha girer. Şo konwensiýa geçirilir. Şo taýda diplomatik edaralaryň borçlary barada o kararlar kabul edilýär. 1996 ýylda, ýagny Türkmenistan öz garaşsyzlygyny alyp öz başlap döwlet bolandan soň 1996 ýylyň 18 maýynda şol Wenski konwensiýada 1963 ýylda kabul edilen Wenski konwensiýadaky kanunları biz gıyşarlıksız dolu yerine yetiririz deyip Türkmenistan hükümeti şu yere gol çekge, hormatly vatandaşlar. Siz şunun esasında soramana hakkınız var. Soramak bilen soramanın tapawudan üştaydı. Siz şu konvensiyonu görkezip üştayda yazılan Türkmenistan hükümetten bol çeken şunun esasında sen bereýmeli deyip soramalı elden talep etmeli. Hormatly vatandaşlar. Talep etmeseniz, ben öňe aýdyp geçtim. Kapyňyzdan getirip al sen pasportsuz ekenin. Al sana pasport gerek deyip kapyňyzdan hiç kim getirip gitmez. Şonuň için talep etmäni başarmaly. Bu da kanun boyunca bizim hakkımız. O yerde düzgün bozma ya cinayetçilik hiç ilgili zat yok. Hormatly vatandaşlar. Bu söýleňiz için köp sağ olun. Yine doğru belirtmek geçti. Yine şoň esasında 1960 ýylyň 24 aprelindäki Jenewadaky alınan Wien konwensiýasynyň esasında, yani halkara konwensiýasynyň esasında Türkmenistan öz migrasiýa kanunyny çykaryp, şo ýerde belirtmek geçdi. 29-njy yani maddasında 3-nji bölümde belirtmek geçdi. Türkmenistan'ın ilçhanaty, konsullugy Türkmen garaşlygyna daşnykda pasport bermek borçlu. Şoň esasında siz diňe talep etmeli. Sebäbi şu sen pasportsuz gezip ýörsen, baryp talep etsen, ýerti men tutwak giderler diýseňiz, siz näme dogry düşünýäňiz? Siz haçanda pasportsuz gezeňizde daşnykda o sizin günahınız değil. O konsulluğun günahı. Sizin talaplarınızı yerine getirmeyen maşenlikler sizden dine pul alacak olup şu pasportları vereceğin adamlar. Siz şunu hem yerde ıkrar etmeli. Polis tuttu mu, prokuratura tuttu mu, tuğken aytmalı. Biz yüylendik bize beren oklayıp sen öz jogapkärçiligini ayırmalı şonlar. Onun için siz arda yazmalı, konsulluğa ardan kopyasını daşımalı, cüvinde bir köçede saklasa pasportun yani möhre değiştiyse şonu çıkarmalı. Yine men yüzlerinim bizim konsulluğumuz şonu ruhsat veren o. Akıdın benim prokuratura, men Türkiye'nin prokuraturasına arda yazacak Türkmenistan'ın konsulları benim talabımı yerine getiren o, pasport çalışan o deyip. Etseniz, birinci ödümüzü orarsınız, ikinci siz podозреваемый değerli пострадавший. Yani siz kelepçilik bolan adam hükümetin tarafından. Şoň üçin özüňizi goraň şu zatları öňüm köp aýdyp geçdik. Vatandaşlar, biz aýratyn gepleşikler edip pasportlar boýunça şöyle ýazyp bilersiňiz soragyňyzy, bize berip bilersiňiz gön efirlerde, TikTok'larda, YouTube'larda arkyň biz şu aksiýa gidip dur, şu arada hemme gepleşikleri geçirip. Ondan hem atabarak bu toýlyň onu şu gepleşerik. Kendäliň buradagy. Öle vatandaşlar köp sağ olun söýleriniz için, geleniňiz için, dinläniňiz için köp sağ olun, saglypda görüşelim. Sağ olun, hormatly vatandaşlar.